Tefenin yolu bana dar ol yar. Kumuş tefenin yolu bana dar ol yar. İçi uydu görülür vak o dar ol yar. O dar ol yar. İçi uçan görülür vak o dar ol yar. Şoma dar ol yar. Attan kenarı orsun palavi. Attan kenarı orsun palavi. Vay vay içi uçan canına vurma. Vay vay içi uçan sana. Kumuş tefenin yolu bana dar ol yar. Kumuş tefenin yolu bana dar ol yar. İçi uydu görülür vak o dar ol yar. O dar ol yar. İçi uçan görülür vak o dar ol yar. Şoma dar ol yar. Attan kenarı orsun palavi. Attan kenarı orsun palavi. Vay vay içi uçan canına vurma. Vay vay içi uçan ben sana. Attan kenarı orsun palavi. Attan kenarı orsun palavi. Vay vay içi uçan canına vurma. Vay vay içi uçan ben sana. Kalır kanadır çarço. Kara window. Kara window. Kara window. Kalır kanadır çarço. Kara window. Kara window. Kara window. Olmacım oğlum ben deli. O şey. Elimde Rolex no gate. Gözüm onu bir tabi o jaded. Toylara kaldım o şey. Bildim onun peyda. Ben baba yerine peydan. Yakacım o deli doğru şeytan. Aşk var şeyda. Kalır kanadır çarço.
berekella malatsay davaramydan şahatlygyna şahatlyk goşup taat edenler janyňyz sag, ömrüňiz uzak bolsun. Her biriňiziň öýojoňyzy toýly günler kän bolsun. Mehriban adamlar davaramyda dowam edýäs. Ajaýyp arzular bilen edilýär fursatda. Toýmada hormatly mehmanny, geňeşligimiziň arşynyň gorunmasary Akça Uraýewany uly hormat bilen davaram mikrofonuny çagyrýas. Ýagny ýaşlary bugünkü gaýtalanmajak bagtly güni bilen gutlamak üçin şeýle ýaşlaryň nikahlaryny resmi taýdan hasap alyp ýaşlarymyza nikah hakyndaki şahadatnamany goşurmak üçin bilelikde ýegeni merjenim davaram mikrofonuny çagyrýas. Ýaşlarymyza nikah öýdüklerini goşurmak üçin olýa toý hyzmatlary nikah stoluny getirmeklerini haýyş edýäs. Owadan fursatda bagtyar ýaşlarym öýdemede golaýrak çagyrýas. Seyit geldi aýnadyk. Bize golaýrak gelmeklerini haýyş edýäs. Ýaşlaryň nikah fursatlary yglan edilýär. Ýaşlar öýdemede golaýrak çagyrýas. Berak gelaýyn. Ene mehriban adamlar hemmemizin gözümizin alnynda bir karar döwletimizde täze bir bagtyar maşgalan bünyady goýulýar. Ýaşlaryň nikah fursatlary yglan edilýär. Geňeşligiň adynyň aýratynam, geňeşligiň raýat ýagdaýynyň namalarynyň ýalgyzy bölüminiň adynyň ýaşlary gutlap, ýaşlarymyza nikah hakyndaki şahadatnamany goşurmak üçin toýmadan hormatly mehmany Akça Uraýewa başladı. Salam, toya gelen eýdir mehmanlar. Şu gün ýagşy geldiýikleriň maşgalasyna durmuşynyň iň bir ýatdan çykmajak pursatlarynyň biri bolan Seyit geldi we aýnadyň bagt toy toýlanýar. Men hem şu pursatdan peýdalanyp Seyit geldi we aýnadyň bagt toýuny gutlaýaryn. We ýaşlara geljekki durmuşyna diňe bagt tardyp edýäryn. Şeýle hem şu günkü toýa gatnaşýan mehmanlaryň şaýatlyk etmegine ýaşlarymyzyň nikah baglaşmak hakyndaky nama ýazgysyny dawraly ýagdaýda baglaşmagy ruhsat ediň. Ýagşy geldi, Seyit geldi, ýagşy geldiýeç. Türkmenistanyň Maşgala kodeksiniň 18-nji maddasyna laýyklykda şu pursat ýanyňyzda duran Annamradowa aýnadygy kanuny ömürýan ýoldaşyňyz hökmünde kabul etmäge razy emisiňiz? Annamradowa aýnadyk Annamradowna Türkmenistanyň Maşgala kodeksiniň 18-nji maddasyna laýyklykda şu pursat ýanyňyzda duran ýagşy geldi, Seyit geldiğini kanuny ömürýan ýoldaşyňyz hökmünde kabul etmäge razy emisiňiz? Eger razy bolsaňyz, döwlet resmi namasy bolan nikah baglaşmak hakyndaky nama ýazgysyna öz gollaryňyzy çekip bilersiňiz. Hormatly ýagşy geldi, Seyit geldi, ýagşy geldiýeç. We Annamradowa aýnadyk Annamradowna. Sizi Türkmenistanyň Maşgala kodeksiniň 19-njy maddasyna laýyklykda 2025-nji ýylyň 10 sentýabryndan başlap kanuny äraýal diýip yglan edýärin. Mehmet Şarpýas gözümden alnynda bir karar döwletimizde täze bir bagtyar maşgaladyr. Seyit geldi aýnady Qur'an maşgalaňyzyň bünyady berkden bolsun, ogul gyýdyňyz kän bolsun. Ýagşy geldi agamyň gödürgelini jemeden awraýyna awraý mertebesine mertebe goşjak prezidentler terbiýele peşirmekliginde tüýs ýürekden arzulayas. Ýegeni merjen toýy gutlaýar. Aylanar asmanda ay aylanar. Begene ver bawajan bugün ogluň öýlenär. Daýda bagtly ol. Ýaşlarymyz birek-birege nikah öýdüklerini takyp, nikahlaryny ýene bir ýola berkidýärler. Seyit geldi aýnadyk. Ýene bir ýola gutlaýas, hemme mehmanlaryň adyndan. Size goşurulýan nikah hakyndaky şahadatnama, nikah öýdükleri siziň gül ömrüňizde ilkinjisi we eň soňky bolsun. Birek-birege gowunyp ýaşamak, birek-birege daýanyp ýaşamak size asırlardan asırlara nesip etsin. Sevginiz pek bolsun, ýoluňyz ak bolsun. Hemme mehmanlar ýene bir ýola el çarpyp ýaşlary gutlaýarlar. Spasiba. Indi
Yaşar ağalarının hormatly orlarına geçýärler. Biz wata mehriban adamlar dawaramyzy dowam edýäs. Ödüm inni ardy bolmaýdymyzy tansam edemdi. Häzir Tiýitkel şaryňyz dostlar bar, Süleyman bar, Nefes bar, beýleki ýigitlerin adyndan hormatly mehmanlar siz üçin bayraklar var. Ýagny Tiýitkeldiň dostlary diýip bugün toýa gelen her bir mehman gurgun toý mekanyndan çykyp barýaka sowgat alyp gitsin diýär. Şoň üçin her bir mehmana sowgat bar. Konkurslara başlaýas. Mana hat öňräge maşlap bilýärdi ki mehmanlar gitmäke jemmi koat şeýlemi. Ýönüne ýigitler aýtdylar. Hakykatdan şu gün şahatlanmağa gelen hakykatdan toy diýip gelen mehmanlar atyn sowgat diýdiler. Şoň üçin ýanky mehmanlar bar, mundan öňkidirler. Diňe ýetişmägeler gitdiler. Hakykatdan toy diýip gelenler bilen biz konkurslar bilen dowam edýäs. Şoň üçin mehmanlar ilkinji şerti meni häzir eglan etjek. Süleyman janyň adyndan ýagny Tiýitkeldiň dostunyň adyndan toýa gatnaşýan mehmanymyza 50 manat pul bayragy bar. 50 manat almak üçin näme etmeli? Hemmemiz öz telefonlarymyza seretmeli. Mehribanlar, telefonlarymyza seredýäs. Kimin telefonynyň zaryady 12 deň bolsa, şoňa da göni 50 manat pul bayragy bar. Näme üçin 12 sebäbi bugün 12 sentýabr, Tiýitkeldi bilen aýnaýadyň ömrüne bir unutulmazak gün. Şoň üçin kimin zaryady 12 deň bolsa, göni Süleymanyň adyndan 50 manat pul bayragy bar. Seredýäs. Maňa seretmäň telefonlaryňyzy seredin. Kimin telefonyny 12. 12. Ya 60 kvota bolana. Garaşýat mene 10 kaçýat. Ýokmy 12? Barmy? 12 mi? Ne 12? Dowrusyň görket bolýar ekranda. Ene mehmanlar görsünler ne 12. Adyň näme? Beýgül. Garyndaşy Beýgülüň telefonynyň zaryady 12 deň bolanlygy sebäpli Tiýitkeldiň dostlarynyň adyndan 50 manat pul bayragy bilen syýlanýar. El çarpýasmy? El çarpaýdyňmy? Bilýän şuwat köpeňiň içiňizden bakyllanýarsyňyz diýýär, daşyňyzdan bildirmäň el çarpalyň. El çarpalyň. Wo ana malatsy. Indi dowam edýäs. Çağışlar az giň eldiriň, şeýle giň eldiriň. Entek ýigitleriň pulu kän, şeýlem Süleyman. Mehmanlar götürmese ýigitlerin pulu götürmek. İkinci şert eglan etmäkem, men 5 tane gatnaşyny özüme golaýrak çagyrýan, çağılar bolanak ýöne ullardan, gyýlardan, ýigitlerden, daýdalardan, daýlardan tapawut ýok. 5 tane gatnaşy gerek maňa. 1 2 3 4 5 tane. Indiki bayrak almak üçin 5 tane mehman gerek. Bular paskat bilen bir ýerde taýardyr ona kana. Her ýerden biri gelýär öňler şert bolsa. 4 sen 5 mi? Ýekije ýigit 4 tane gyýyz ýarşýas. Indi maňa kömek edän ýigitler maňa 5 tane stul alyp beriň, oturguç alyp beriň ana boş ýerlerden. 5 tane oturguç gerek häzir bize. Häzir Tiýitkeldi bilen aýnaýadyň toýunyna şadýan mehmanlar şatlanyp dowam edýäs. Häzir telefona syýamka diýerler. Janyňyz sag bolsun. Pena video studio diýişin ýeňilleşdirýär bular. Ine 4-5 oldu. Ine her ýeňide bir stol, her ýeňide bir stol ene. 5 ýeňide 5 stol geçýär. Her kim degine geçip dursun. Otursaň da molýa tapawut ýok. Häzir men size şerti eglan etmek isleýän. Az giňel däýliň, şonu giňel dediň. Ine oturguç tansy bir tansar bilýän. Men Mehmet o çağa wagtymyzdan bäri oýnap görünürse şonu. Şeýlemi? Oýnap görmedigen bolsak ketenden tomoşa et göründir şeýlem gyýlar. Häzir şol tansy edýäs, şandurmaga kömek gerek. Saat goýup berýän häzir. Mehmanlar bu gedek tansy edýäs oturguçyň daşynda. Ýöne şerti biraz üýtgedýäs. Bugün biz oturguçyň daşynda tansy eden wagtymyz 2 ayakta tansy edýäs. Bir ayakta hem tansy etmeli hem aýlanmaly. Kimin ayagy ikinji ayagy ýere degse, ýa-da oturguç ýetmän galsa oýundan çykýar. Düşünikli? Ona yerimizden turalım, oturup olan olsak da incalan olsak turuyaz yerimizden şandurmağa kömek edýän mehmanlar Tiýitkeldi bilen aýnaýadyň toýunyna bir ayakta tansy edip dowam edýär. Hany gitdik. Bir ayakta tansy etmeli, bir ayakta. O tansy edýär. Durmak bolanak. Sağ durýas, geçäýsin bol. Stop. Dur. Geçäýär ýerine geçäýsin. Indi eýýän birimiz gitdik şeýle dowam etsek Süleyman burada edýär saýby gedek. Hani
Başladık Şanur. Yek ayakta taat ediyor. Dinleme o. Oyna. Devam ediyor. El çarpalayın. El çarpıp kollalayın mıyıkmanları. Teyit kedi bilen aynı adın toyutma. Şadiyan mıyıkmanlar. Yek ayakta taat ediyorlar. Devam ediyor. Oturmalı. Ya molla kimin tüngüdü belli. Yermeden turuyaz ve devam ediyaz. Hani yek ayakta taat etmeli, yek ayakta. Taat ediyaz. El çarpıyalar, bıyıkmalar, el çarpıp kollayalar. Ödün olalasa kime köp prosent düşüyen olsa. Olyan devam ediyaz. Stop. Şanur dur bir mut. Yekacamut. Yo dur oturmalı değil. Sen Süleyman, sen adın ne mi? Enes bilen Süleyman finalda el çarpıyaz mı? Yine yigitlerden biri kıyılardan biri kadar yaşaya kim alır kapıl bayrağını? Hanonla başladık. Oynamalı Süleyman, aynen. Bol. Devam ediyaz. Hadi. Eğitme Süleyman, eğitme kolana. El çarpalayın. Süleyman bir ardığa etmek ederiz fırsatı. Dostum matlar battıysa. Hocanızdan kovuluk olsun. Onu el çarpıyaz. Yengicimil Süleyman ödü değil de pul bayrağını beğenseşini veriyor. Kutlu olsun soğuk adamız. Şimdi devam ediyaz. Mehriban adamlar devam ediyaz. Ne emeli devam ediyaz? Konkurs ediyaz mı yine de? Konkurs oynayaz mı? Yok, şimdi arzu dinleyaz. Hoca geldiğin kardeşlerini davara mikrofonuna çağırıyaz. Acayip arzularla yaşların vakti oyun devam etmek için. Hoca Gelçan'ın kardeşleri. Gelin yiğitler. Ulu hürmetçilen sizi edilşi ovadan fırsatta davara mikrofonuna çağırıyaz. Gelin ulu hürmetçilen. Hoca geldiğin kardeşleri. Dostlar gelin. Gelin başına. Seyit geldi bahtı bol. Geldi bahtı ola. Hoca geldiğinden bahtı ol. Bahtı yaşa. Hoşalıklar yasıktır. Tacı olun. Surat açılın. Soğuklarımızı koşturlayın. Hoca Gelçan'ın dostları, kardeşleri, arzularınız hatır olsun. Devletli başkalan qoğuşlarının ediliş fırsatı ulu hürmetçilen davara mikrofonuna çağırıyaz. Yaxşı geldi ağamızı gözer geline cemede kim qoğuşlarının adından kutlayacak hürmetli ardılı meyikmanlarımız. Qadırdan qoğuşlar gelin. Sizin kim beyanıdan xahiş ediyaz davara mikrofonuna gelmekliğinde devletli başkalan qoğuşları. Gelin qoğuşlar. Ağdı bir qoğuşların adından en quvvatlılar beyan edecek hürmetli meyikmanlarımız. Hemen de karşıyaz, komşular. Var mı komşuların adından toy kutlayacaklar? Arzular aydalayın yaxşıdan yaxşı, onu tel niyettir kalplarındağışı, kıyametin haçanlığını kim biliye, şu gün toy gününde gerektir komşu diye sakir. Şoň üçin hem komşuları davara mikrofonuna çağırıyaz. Yaxşı geldi ağamadın, gödür geline cemeden devletli oğucuğunun hürmetli qoğuşları toy kutlayaz. Başla. Yaşlar bahtlı olun, bahtlı yaşa. Bahtlı olun, bahtlı yaşan. Bahtlı olun, bahtlı yaşa. Seyit geldi, aynadık toyunu kutlu ol. Bahtlı yaşan.
Seyitçik geldim bilen bir ömür batlı ol. Hoşalyk bildirýäs goňuşlar. Inni Seyit Kelçanyň arduly mehribanlaryny, ýagny ähli agalary, gelnejeleri çagyrýas uly hormat bilen. Hemme ejekeler, dogunlar, yegenler siziň amardularyňyzy beýan etmekligiňizi haýyş edýäs. Toyun hormatly mehmanlaryny, Seyit Keldiň daýylaryny, daýdalaryny, ähli çykallarynyň adyna ardu aýtjaklaryny çagyrýas. Gelin. Indi bir söz bilen aýdamazda hemme ardu aýtmak isleýän dogun garyndaşlar, agalar, gelnejeler, ejekeler, dogunlar, yegenler, daýylar, daýdalar, çykanlar bolup ýaşlar gutlaýas. Başla. Seyit geldi, aynakda baktı olun. Seyit gel çıkan baktı oğlum. Gelin ýene de dowam edelim. Hemme agalar, gelnejeler, ejekeler, dogunlar, yegenler, hemme de garaşýas. Daýylar, daýdalar, çykanlaryň adyna ardu aýtjaklar. Gelin. Ýürege ýakyn mehriban salar bolup üýşüp ýaşlar gutlaýan. Gödel daýda geliniň aýagy düşdüni hyzmaty buyur. Minnetdarlyk bildirýäs. Ýene de dogun garyndaşlaryň ardularyny dowam etjekler. Bar bolsaňyz da bara mikrofony çagyrýas. Egerde ardu aýtjak ýakynlar, mehribanlar ýok bolsa onda da baramydy. Joşkulu tans aýdym saderlen dowam edýäs. Yaşlar batlı olun, iyi qowullar sevapsına. Doğanım yaxşı geldi, geldim gödül. Şuň tutup oturan oğluňyzyň toýy bilen kutlaýan Seyit geldi. Aýnal batly olun. Yaxşı bilen geleceğime hizmetini buyursun. Uzatmayansam hemeşe toy dükkeleri. Seyit geldi batly ol. Baht bazarında bedewatyňyzy hiç kaçan bidiremedin. Yaş geldi, gözel. Geliniňiziň hyzmaty buyursun, aýagy düşsün. Döwletli gellerin biri bol. Toğanım Seyit geldi. Şuna şeýle kelmez boljak aýnalyk bilen bir ömür batly bolun, batly ýaşaň. Hemeşe güler ýüzüňiz güldürip dursun. Seyit geldi, alan gelin bilen batlı ol, gelin aýagy düşsün. Seyit geldi, gelin bilen batly bol. Daýda batlı olun. Seyit geldi, batlı ol, geliniň aýagy düşsün, hyzmaty buyursun, toy dükkeleri gapyny. Seyit geldi, batly ol, gelin bilen. Yegenim Seyit geldi, aýnalyk bilen batly bol, batly ýaşa. Hoşalyk bildirýäs. Dogun garyndaşlar sag bolun. Arularyňyz hatyr bolsun. Mehriban adamlar şu owadan fursatda Seyit Kelçanyň iň ýürege ýakyn ediz insanlaryny, ýagny bugün Seyit geldi oğullar haktaky iň ajaýyp, iň naýbaşy ardularyny amala aşyrýan. Bugün aýnadyk gelinlerine öýüniň we ýüreginiň töründen orun berýän bagtyar atany enäni, ýagny ýagşy geldi agamy bilen gödel gelinejemedem, uly hormat bilen dabara mikrofona çagyrýas. Bagtyar ata ene, ýaşlaryň iň ediz insanlary dabara mikrofona gelýär. Şeýlede bilelikde toýmada hormatly mehmany Seyit Kelçanyň mehriban göbeginesini Meretgül doktoram uly hormat bilen dabara mikrofona çagyrýar. Bagtyar ata ene hormatlanýan göbeginemet gelin. Gowardular bilen ýaşlaryň bag toýuny bag agşamyna dowam edelim. Ýagşy geldi agymyň gödel gelinejemeden maşgala agdalaryny çagyrýas. Radnoýlar. Siziň hem dabara mikrofona gelmekligiňizi haýyş edýäs. Gelin gelin. Ýagşy geldi aga gödel gelinejä. Perdetleriňe de baş bolup dabara mikrofona gelmekligiňizi haýyş edýäs. Siziň ardularyňyz bilen hem ýaşlaryň bag toýuny dowam edýäs. Ýaşlarym ödümede golaýrak çagyrýar. Seyit geldi aýnadyk. Bir de golaýrak gelin ýakynlaryň ardularyny ýakynjakdan dinläýälim. Gelin gelin ýagşy geldi aga gödel gelinejä. Maşgala agdalar. Seyit Kelçanyň radnoýlary dabara mikrofona çagyrýas. Seyit geldiň hormatlanýan göbeginesem agardular bilen ýaşlaryň bag toýuny dowam edýär. Han gelin gelin ýürege ýakyn mehriban insanlar. Size garaşýas. Ýagşy geldi aga gödel gelinejä dabara mikrofona gelýäs. Maşgala agdalaryny çagyrýas. Ýagşy geldi aga prezidentleri. Siz dabara mikrofona çagyrýas.
Gelin ulu hormatçylar. Ýaşy geldi toýlaryň gutly bolsun. Hyzmaty buyursun. Şu ýaşlar edil bir-birlerine göpaly bolşlar ýaly geleceğim bilen size de göpaly bolsunlar. Agtyjaklar bilen degendirler sizi. Çağalaryňyz diňe toýluglarına şaýat bolup ýaşaň. Inem gowgardylar sizden başdan. Batly bolun, batly ýaşaň. Batly ýaşaň. Bir ömür iň keskinligiň üçin ýaly bolsun. Biz diýilap gelen ähli mehmanlara dogman başlaýan sağ olsun aýdym. Sizin hem toýuňda şeýtlikde takatmasmak metiýär. Ýaşym bolmuşy, gözel bolmuşy, toýlaňy toýulaşdym. Öňünde elmi damy toý bolsun. Ketgeldi bolmuşy, goşularyň bilen goşa garra batly ýaşa. Elmi damy batly ýaşa. Ağa gelce batly bolun. Gelin salamına şaýat bolýas, ana ondan soň bugün döwletli ojagy ýaşy arzuwlar, ýaşy umytlar bilen gadam basýan. Aýnadyk geliniň adyndan, ýaşlaryň adyndan bagçyar ata enaniyetinden ýadygarlyk. Toy sowgatlar, toy serpaýlar gowçurlýar. Bagtly bolun, owgadan ýaşa. Seyit geldi aýnadyk, kimişi öz ýakylaryňyzy, edil şu gün kiýaly, bagtly günleriňiz bilen, şowgullaryňyz bilen degendirip ýaşaň, gowundyryp ýaşaň. Ýaşlaryň adyndan bagçyar ata ene ýadygarlyk. Toy sowgatlar, toy serpaýlar gowçurlýar. Ýaşy geldi gödergelneje gutly bolsun toy sowgatlaryňyz. Çağalaryňyzdan bagtly günni, toýly günni ýatyp dursun. Bir el çarpalyň dogan garandaşlar, hormatly mehmanlar, el çarpýas. Ödüm bir şey soramok. Ýaşy geldi amynyň şanyna bir el çarpalyň mehmanlar. Wa ana malatsy. Innem işip ýadygarlyk toy portretine düşýäs. Ýaşlaryň şeýle owgadan günni ýatyp durar ýaly. Ýadygarlyk suraty düşýäs. Toňam hiç kim hiç ýere gitmedi. Kim Mehmet tans meýdan şamada dollaryp tans edýäs. Şanur Otuzow dowam edýär. Ýaşy geldi gödergelneje sizem tans meýdan şamada görmek isleýäs. Hemme dogan garandaşlar, hemme mehmanlar, dawaran sebäpkärler tans edýäs. Şanur Otuzow. Arkadaşlar budalar tans edýär. Gözlüm bağladı gülüm beni. Yapma yarım beyle suyeni. Dinleyen etinde sağlı sanadığını. Gözlüm bağladı
Beni oda atyan, sana alışyan. Seni başka gördüm, boynum deli Mecnun. Görmesem şu yare, Ali bak sende var, doğduk da ballam yan. Dağda derman ballan, yol sarılar çalıyor. Ali bak sende var, doğduk da ballam yan. Dağda derman ballan, yol sarılar çalıyor. Beni oda atyan, sana alışyan. Seni başka gördüm, boynum deli Mecnun. Görmesem şu yare, Ali bak sende var, doğduk da ballam yan. Dağda derman ballan, yol sarılar çalıyor. Ali bak sende var, doğduk da ballam yan. Dağda derman ballan, yol sarılar çalıyor.
şiirde Ahmet hem de Batur dostum için. Sana görebileceğin güzel manzara. Bak şu pozlara, yakışır tek ona. Hasta oluruz böyle bir doktora. Güzeller güzeli çıkmış meydana. Hele baksana, hiçbir ressam çizemedi gözlerini. Biz alıştık mobizli pozlara. Patlar flaşta kafamda, sen de bir yanda. Trip değil rakatasta böyle yaralanmazdım. Oha bu nasıl bir endam. Seni tanıyana kadar ben başka aramazdım. Gideriz kapatıp aleme. Sen benimsin, yazıldın halime. Yapışırdık iki dili harbiden. Güneş olup doğar mısın bu aleme? Güneş oldu tepeme, biz yanalım vay vay. Konuşur tümen alem, bize gelir nay nay. Seninle varım canım, gerisine vay vay. Sen iste yansın bütün şehir vay vay. Güneş oldu tepeme, biz yanalım vay vay. Konuşur tümen alem, bize gelir nay nay. Seninle varım canım, gerisine vay vay. Sen iste yansın bütün şehir vay vay. Sana görebileceğin güzel manzara. Bak şu pozlara, yakışır tek ona. Hasta oluruz böyle bir doktora. Güzeller güzeli çıkmış meydana. Hele baksana, hiçbir ressam çizemedi gözlerini. Biz alıştık mobizli pozlara. Patlar flaşta kafamda, sen de bir yanda. Trip değil rakatasta böyle yaralanmazdım. Oha bu nasıl bir endam. Seni tanıyana kadar ben başka aramazdım. Gideriz kapatıp aleme. Sen benimsin, yazıldın halime. Yapışırdık iki deli harbiden. Güneş olup doğar mısın bu aleme? Mesele balatı! Güneş oldu tepeme, biz yanalım vay vay. Konuşur tümen alem, bize gelir nay nay. Seninle varım canım, gerisine vay vay. Sen iste yansın bütün şehir vay vay. Güneş oldu tepeme, biz yanalım vay vay. Konuşur tümen alem, bize gelir nay nay. Seninle varım canım, gerisine vay vay. Sen iste yansın bütün şehir vay vay.
yağda da kabına İntaliyalar son kudan Datı üç köşü önküden Alıp kaç ya okudan Kulağın mesafelen okulaya Ön görmedin alçılaya Soğukun attıgan kamçılaya Bizlerde sen okudaya Açırdık telefonları Yılladık dozoğlanları Her gün gün görüyor onları O derece tomaşaları Açırdık telefonları Bu yerde kesek yok barımıza kızımız Hissatla mesele yok yer bizim öz yerimiz Durmak ya da aladası yok ulan Aladana koydular sesine Kaykanıp dururlar keyfine Yardayım oğulan sentine Yardıma ekleyin seni görmedim yerlerine Görürsün yerle yerlerine Zaman giryat düşürdü Açırdık telefonları Yılladık dozoğlanları Her gün gün görüyor onları O derece tomaşaları Açırdık telefonları Açırdık telefonları
Berekala yettirme. Sağ ol. Şimdi davaramadan yine de bir fiici fırsatlardan biri hazır. Fiit geldi bilen aynadık. Yürüyüşe bugün öğülerinin bağ toylarına Olya Toy Hizmetler tarafından tayarlanan fiicilik tortunu kesiyorlar. Yaşları ilka birek soğum yağış geldi ağımada gödür gelmecemede hem yakınlara mehribanlara toy fiiciliğinden dağdırıyorlar. Çok şeyim hem yakınlara mehribanlara hem doğun karındaşları Adavala sebepkarlarına qo'layroq chaqiraysiz. Klassdaşlar. Sahna chaqiraysiz, toy şampanna çalayım. Davaran şahatlarına şahatlı qo'shib yeni bir yo'la quvvatlar bilan toy badalarini götürüyoruz. Hem klassdaşlar, hem doğun qarindaşlar birlikte qudolar sizden ham xahish ediyoruz. Yoshlar qo'layroq kelsangiz, fiicilik tortundan da'atmak uchun. Hal hem yaqinlar, mehribanlar, doğun qarindaşlar, do'st yarlar, klassdaşlar. Canınız sağ olsun. Qudolar, sen çağırıyaz. Han gelin qudolar. Klassdaşlar dostlar. Hemme doğun qarindaşlar yaxşı geldi ağa gödür gelnece. Hemme yanıda davaran sebepkarlarını qo'layroq çağırıyaz. Yoshlar fiicilik tortunu kesiyorlar. Birek dağdırıyorlar. Soňra hemme yaqinlar, mehribanlar yoshlarning ellerinden toy fiiciliginden dağdıyaz. Han yaxşı geldi ağa gödür gelnece. Hemme doğun qarindaşlar, yürege yaqin mehriban insanlar hemme yanıda davaran sebepkarlarını qo'layroq çağırıyaz. Klassdaşlar, qudolar jem bolyapsiz avvadan fırsatlara. Hanemeden dostlar, dost yarlar, klassdaşlar, qudolar, hemme yürege yaqin mehriban insanlar, yegenler, hemme yanıda yoshlar qo'layroq chaqiraysiz. Han Pervanjon, başına. Ene ovadan fırsatlarım Feytkelçanın çıkanı ayferi bir acayip aydın bilen bedeye Yelite çıkanlardan adından ödü başı toy soğuğa tökmünne ovadan aydım yerine yetirliye çıkanı ayferi toyun şanına acayip aydımı yerine yetiriyor. Dinleyen duyuncalan. Ovadan fırsatlar, bağıtlı fırsatlar. Toymadan sebepkarları birege soňam hemme yakınlara, mehribanlara toy fiiciliginden dağdırıyorlar. Şoň üçin hemme doğun qarindaşlar yaxşı geldi ağa gödür gelnece hemme yakınlar, mehribanlar davaran sebepkarlarına qo'layroq kelýäs. Toy fiiciliginden dağdıyas. Qudolar, klassdaşlar. Çıkanı ayferi acayip aydın bilen dowam edýär. Dinleyen duyuncalan. But
yaşayan dağa toy geceliğinden Nadia. Toylar kutlu olsun. Çıkanı ay beri devam ediyor. Toylar kutlu olsun. Baktı olan yaşlar. Bravo. Enden dans edip devam ediyoruz. Kimi meyik balasında da çağırıyoruz. Çıkanı Ayfer'i devam ediyor. Coşkulu dans aydınlar bilen. Alem Mehmet dans ediyoruz. Dokun karındaşlar, dostlarlar. Yegeller dans ediyoruz. Подарю вам
Devam ediyoruz yine de coşkulu tas aydınlarıyla Şanur ve Tozov devam ediyor. Hemimiz tas ediyoruz. Hemim ikballar için, doğun karındaşlar için, dosyalar için, klastaşlar için. Klastaşlar için devam ediyor. Şirin sözün zarmin, konuşa
تسهر واحنا قعدنا اداني الكاس قلت له بلاش انا مش بشرب. طلبت عصير ما انا مش بشرب، ما طلعش عصير انا كده بشرب. شايف عصافير ودماغي بتعمل بام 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 شكلي فريق تفوقوني No date, we're gonna be turbo jaded. Turn it out, don't shade.
Berekellah, malatsı. Köp sağ olun taat edenler, canınız sağ olsun. Elbette mehriban adamlar aydım sazdan doyma yok. İnsan şahatlığının şukunun ömçini çeği yok. Yönü vakit kimmede adı öz. Hükümün yürüdüye ile de varamadığım ağırkı fırsatları, ağırkı minutları olaylap geldi. Bugün toya katnaşan, bugün toya Türkmen'e maksus olan, yukarı uruk belentlik bilen katnaşan eklime ihmanlara, koşu kıpların adından hoşalık bildirmek için Cümma gane ulu hormat silen davara mikrofonunu çağırıyaz. Cümma gelin. Davaran cemleyici arduları, hoşalık sözleri sizden. Başına. Sağ ol. Toz veren için. Yaşlar bağıtlı olsun daim. Gelin yerine ayak düşsün. O kaynanasına, kaynatasına mehirli olsun. Hizmeti versin. O kıyı terörü nemeden en hatada, onlara da sağ olsun ay diyen. Hudaycan hemmeni de şunu kecevelep, kıyız çıkarıp, oğul ölürünü müyesser etsin. El mıdam şunu toydu katnaşalı. O yıkınan yaşlarını hemmeni de hem toya büyürsün. Ne şunu toyu olsun. Başlara mı neme bir bilen olsa yüreğine hörz var, nemelere bir rahat. Beylek yankı önlemedi. Haradımdan bir sağ salp verdi. Rahmına da ağayın arnaşlar var, rah oynasak. Neyle oluyor? Çok oğulayalım olsam şu şey değil sonra var ha. Bu daim yaşta bağıtlı olsun hemen etip etsin şunu altoy. Yeni bir yola biz toy eylerde koşu kuplar bugün kışağını günü bilen tüy sürekten mübarekleyiz. Adamın adama sıyla hormatı yıllardan yıllara yadigar olsun. Sizi dileğinde saklayanların sizin dileğinizde adı var olsun. Milli kuş teptiğimiz yanlanıyor. Hemen kuş tepiyiz. Yaşlarımıza ak yol, ak bağıt arzu ediyoruz. Hadi bir telim kuş tepelim. Tepip bağdalaydık ha gönlümü de ya hoşlalin başlalin ha başlalin kuş teptiğini başlalin kuş tepip bağdalaydık ha gönlümü de ya hoşlalin ay alley alley canım can alley gelir ki cirane canım
toylu günlerde didarlaşýançak. Hoş, sağ olun.